Ayçak geldim memeli nesip bolsam orada bilen döwedi. Şu manolaydymy, Rockwood bilen bile yazdyk aslında. Soň ýöne maňa aýtma çykardylarydy. Maňa bir teklip berdi Ýewropadan. Feýdi. O maňa wara bile aýdallydy. Türkmenistan'ı ilkinci olup Türk bağışçıları bilen duet eden bilýäňizmi kim? Mustafa Ceceli, APO, Mehmet Elmaz. Şular bilen Türkmenistan'ın ilkinci olup duet eden bilýäňizmi kim? Didar Nurverdiýew. Dinläliň onu. Kalbini kime verdin? Ah ben sana yandım. Kendim bile olsun dedim büyük bir beden. Yüreğim delik deşik ama sana vurgun. Unut o zaman, kolay unutursun sanmam. Ne yapsın insan, sevince yanıyor aman. Unut o zaman, assalamu aleykum baba. Geri dönsem bile umursamam. Vur vur sen alışıksın buna ya da uydur. Fada yeniden bir deprem, kimse anlamaz halimden. Sormuş sahiden kalmışım. Olur olur ben çekerim, sanki insan değilim. Nasıl yalan? Allah'ım bu nedir? Gönlümde biri var dedi. Ölsem inan yeri. Aydımları eşitdiňiz, hemmäňiz tanaýansyňyz. Soňky dinleýän aydymyz Masal Didar Nurverdiýew sözlerini ýazan Haliş, ýagny Elkan. Ýöreň onu Mikey Didar Halişiň ýanyna gidelim. Nädip Mustafa Ceceli bilen duet boldy? Sana yandım aydım da. Sonra yazdım ilki. Sonra maňa netde müzikde goýdum olaýdymy. Sonra olaýdym hit boldy. 150 bir ýurtda zatda dinlen olaýdym. YouTube'da näçe prosmotr boldy? 15 milyon boldy. Ýeki özüň aýdanyň. Ýeki öz aýdanma o 15 milyon. Ceceli bilen duet nähilek bolýar. Soň olaýdym hit boldy. Soň Ceceli bilen şolara teklip gelip başlady duet zat diýip bilýärmi? Daway duet edelim, guruluşdyk, zat etdik. Soň täzeden çykardyk şolaýdymy. Şeýdibem Türkmenistan'ın ilkinci olup Ceceli bilen duet eden hit aydymlaryň biri boldy. Awa. Masal aydyma geldik. Allah'ım bu nedir? SNG döwletlerinde gow dinlendi. Öz içimizde ýurtdaşyna şol aydymyň döreýüşi barada aýtyp geçäýin. Masal aydymyň döreýüşi ören gyzykly boldy. Awa oglanyr bilen üýşüp bir zat edelli başyna geçdik. Awa keňin ýazdym, sajasyny işledim hemişeki ýaly. Soňra sözge de gelende Elkan çağırdyk. Türkçe ingow ýazan oglandy. Haliş awa. Ingow ýazan oglandy. Şol aýdymy studiýa geldim. Şo keňin gatygow ýapdyrlar. Ondan birinji işimizde öňüm ýazyp bersen aslında şu türk aýdymlar, kendiň ýazym kiçilikden türk sözler ondan Didar bilen tanışdyklar etdik. Ondan türk aýdymlar ýaşaýdyp ýazyp başladyk aslında diýjek bolýanym. Soň keň goken sözüne oturduk. Sözüň gowy boldy. Şeýle masal aýdym döredi. Diňe türk aydymlar ýazýan ekeniň. Türkmen diline de türk diline öň eden işçiň aydymlaryň şolar sanaky geçäýär. Başda birinji aýdymyz geçer gider. Ondan soň unut o zaman ýazdyk. Ondan soň ýanky APO bilen aýdan aýdym bar. Vurgunum. O deprem ýazdyk. Gezegen ýazdyk. Gowy aýdymlar kän eden işimiz. Türkmen dilinäkiler Türkmençe men aslında Türkçe maňa aňsat bolýar ýazmak. Türkmençe kän ýazamokdum. Türkmençe geçip şeýdip birinji olay edenimiz şo berdi bilen speaker aýdymma ýaňajymda. Ýerine şunu aýdym. Awa ýerine şunu. ýene has soňkuda dinlenen aydymlaryň biri bolmaly. Lux'un Aynur'un toyuna. Awa. Sen ta gammadırmışsın. Şol aydymam senkä dogrymy? Awa hengine men ýazdım sözünden. Katfada bolarsaň aýdasyndan men Nuray. Ben kalbimin orta yerine seni yazdım. Şol aydym men siziň aydymyňyz diýip pikir edýärdim. Aslında Aleyna Tilkiň aydymy cover edilen görünüş ekene. Ýok, men öz aýdymda cover etdim men olaýdymy. Yani öz stilime salyp aýtdym. O menki has gow dinlendi. Şol aýdym. Onuň menden wara doğrusyn çykaran okmy zat diýip TikTok'da da 200 näçe miň zat wize boldy da şol aýdym. Doğrusun çykdym aýdymyň. Doğrusyn wara men kän menden soradylar ýöne men ruhsatyny aljak gollum maňa bermediler olaýdymy. Şoň afteryndan sonra apadyp almaly aýdymy. Soň soraly başda bermediler, soň ýöne täze çykardym men olaýdymy. Sorap aldım. Gelecekte
proyekt bamy mekan Didar bile O Go projekt bar o. Onu yani Arada. aydım bir kere. arada bir go projekt etdik. Karoç Didar bilen. Bir daha da etmeliyip munam alıp murda dinledipdir. Murda urup bir halapdırlar meni hemme. murda bolanno Gece gündüz para peşinde. Oturmadı turdu diyen ya Allah. Ne karoç bulaydı mı? Indi şoň bilen duet etjek bolýar Didar. Onuň gurlaşypdyrlar, näme gurlaşýaryny özüň mene bilemem. Aa, ben Beräýmesen. uğrattım alaydım haradılar. Ondan. Ola menne özü ben aydan yerimi sözünü haliş düzdü. Ola menne öz aydan yerlerini rapperler özler düzdü yara bilýärmi? Ne düzýändir ola menne taýin bolsa, hesip bolsa. Yine de bir haf hit bolan aydımlardan mı? Assalamu alaikum baba. Celil Nurberdiýew bilen birlikde duetiňiz. Şo barada da gysgaça bellek geçäň. Salam aleykum. Celil bilen etdik o. Olaydym mara. Gow dinlendi. Ýewropalarda zatda da gitdi olaydym. Aa, Gow diňe- hit bol olaydym. O SNG däl, Ha o. gaty köp döwletde dinlendi. O. Soň olaydym mara hit bolly. Soň nima maňa bir teklip berdi Ýewropadan. Nima Feydi. Feydi. Feydi olanna o Habibi aydym aydan näme? Abi bele şonaýdan. O maňa mara bile aýdyrlydy. O şo taýda gidip duran o TikTok'da zatda da video şolaydym. Salam aleykum. Ýöri teme golos goýjak diýen soň proýektini sen taýinap, Aa. bilen uratdyk. Onu Garaş otyr. bu işler onu ýaňyr başı bolýar-da nesip bolsa geljekdäki proyektlaryňyz bar bolsa aýdyp bereň gysgaça. O Didar bilen şey dip, o epes proýekt etdik. Ne geljek işlemizde de Ullukan attamız var. O kän aýdymçylar var. O ne bu Elkan'da da ýoksam täze aýdym edip otyr. Go aýdym nesip bolsa olam çykmaly. İş wagt go eden zadymyz Elkan sözüni ýazdy. O täze Celile bir aýdym etdik. Şuwa dinläp dur bir pesçasy kim şolgy. Onu 12 Celil bilen. Men onu